maşk edelim. Türkmen Dowlat İttifakiyet ve Dolandırış Enstitüsü'nün ulum oğlumu Recep Murat Arnamradov. Şu ertirki edilen maşıkların peydası barada aydındı. İlkinci maşıklar boyun oňurgadan başlanýar. Şu boyunundaky damarlaryň, duuzlaryň aýrylma üçin, şolaryň gowy işleme üçin şol esasanam maşık berilýär. Şu maşıklar esasanam diňe bir boyunu däli, oňurga, eli, bili, aýaklary şol maşıklary yerine ýetirilýär. Ertirki maşıklar ilmi dama doğru hem doğru yerine yetirilmelidir. Öňürti boyun oňurga, eli, bili, şu berilýän maşıklar ýaşlaryň sagdyn ösmek üçin uly ýardam edýär. Şeýle mümkinçilikleri döredýän gahrman arkadagyly gahrman serdarymyzyň janlary tagy başlaryk el ýurt bekbetdi alyp barýan işleri ilmi dama ruwaşlyklary beklendi. Mähruwan watandaşlar, edidi ýaşlar, erteriňiz haýyrly bolsun atdy gepleşigimiziň innik sahypasy erterlik atdy sahypamyz. Bizim ertirlik atdy sahypamyzda bolsa ýürüte kardeşlerimiz tarapyndan dürli tagamlar taýýarlanýar. Mähruwan watandaşlar, edidi ýaşlar, saglygymyz berkitmek bilen bir hatarda bolsa peýdal iýmitlenmek hem esas wezipeleriň biri bolup durýar. Ona näme gepleşigimiziň şu ýerine bolsa kardeşlerimiz tarapyndan nähil tagam taýýarlanýka bilelikde tomaşa edeliň. Gepleşigimizden daşlaşmaň. Ertiriniz haýyrly bolsun mähruwan watandaşlar, edidi ýaşlar. Anha häzir biz şugun ertirlik atly sahypamyzy süýjüli köke hem de süýtli çaýymyzy taýynak görkezmekçi.
Süýjülik kökämide gerekli bolan zatlar yumurtka, meske, süt, gawartma, ýokary hili buğday uny. İlki bilen süýdümizi goýýas. 80 gram süt goýýas. gram süýdümiziň üstüne 200 gram şeker goýýas. Bunu alyasa ereýänçe gazy oda goýýas. Indi häzir mehriban iýleşler şekerimiz eredi. Indi şoň üstüne 100 gram meske ýağımyzy atýas. Aşagyny öçürýäs. 100 gram meske ýağımyzy atýas. Bulayas. Goşaýança gyzygyna. Birazrak sowaýança unymy eleýäs. 400 gram un. ...400 gram unumuzun üstüne şeýle bir çemçäni doldurup gawartmany goýýas. Taýýar eden şerbetiniň üstüne 3 tane ýumurtkamyzy çapýas. Yerimiz şuraya yani yumuşacık görünüşte tayyar oldu. Tayyar olan hamirimizi nedirini yaymaya başlayacağız.
Şeýle şekilde taýynan süýjüli kökämediň üstüne häzir ýumurtkamy çalýas. Süýjülini almaly, howur peçmede galýar. Howur peçmede 150 gradus derecede bolmaly, 15 minutyň dowamında pişýär. Geliginde häzir süýjüli kökämi taýýar bolýança süýtdül çaýyny taýynan görkezýär. Şuralar koymuştu. Mehribaniyleşler şu günkü taýýarlap görkezden süýjüli kökämiz, süýtdül çaýymyz, mana şulary ýaly boldy. Şeýle giň mümkinçilikleri öwredip beren gahrman arkadagy gahrman serdarymda köp sag bolsun daýtýan. Goý gahrman arkadagy gahrman serdarymyň janlary sag bolsun, alyp barýan işleri rowat bolsun. Mehriban vatandaşlar, erteriňiz haýyrly bolsun atdy gepleşigimiziň innik sahypasy Çaga durmuşyň gulat sahypamyz. Çagalar insan kalbynyň bir ruhy dünýäsine,
ýalkym saýansıragy bolup durýar. Doğru belleýän söýenç. Biziň ýurdumyzda ata-babalarymyz bal süýji ballanam bala diýipdirler. Çağalaryň bolsa meden din jalmaklar üçin, saglyklaryny berkitmekler üçin. Şeýle hem paýtagtymyzda, şeýle hem vilayatlarda çağalaryň din jalmaklar üçin meden feýliýetler, şeýle hem çağalar saglyş we din jalyş merkezleri hereket edýär. Ondan hem mehriban illeşler gepleşigimiziň şu ýerine hemän bilelikde saga durmuşyň Gulat sahypamyda tomaşa edelim. Salam edýärler, mehriban tomaşaçylar. Biz siziň Agdybyr, Asly Halal, Rysgaldy maşgalaňyza ähli äለም gowluklaryny arzulap, ýaşlyk teleradio ýaýlamy tarapyndan hödürlenip, ir sähär bilen ýaýlama berilýän ertiriňiz haýyrly bolsun atly gepleşigimiziň çaga durmuşyň Gulatly sahypamyz bilen dowam edýär. Ondan hem mehriban çagajyklar gepleşigimiziň bu sanyny nakym ihmanlarymyz bilen tanış bolalım. Salam jigim. Salam. Gowum ýagdaýlaň? Hawa. Aşgabat feýliýähine din jalmaga kim bilen gelin? Kakım. Kakaň bilen din jalmaga gelin. Anha häzir mawy ekranyň arkasynda özüň ýaldyň dostlaryň size tomaşa edip otýar. Şolara mümkin bolsa özüň bilen tanış edäň. Men Aşgabat şäheriniň 55-nji orta mekdebiň 2-nji sınıfynyň okuwçysy Rahman diýip niýaz berdi. Sen okuwňdan boş wagtlaryň nämelerle meşgullanýan? Gyzykly kitap okumany halaýan. Gyzykly kitaplar okumany halaýan şeýlemi? Onda şol gyzykly kitaplar okuýan bolsaň sen diýsen gowy-goşgularyň bilýän bolmaly. Dogry däm? Hawa. Onda häzir özüň ýaldyň dostlaryňa näme goşgy ýerine ýetirip bermekçi? Salam. Salam. Salam goşgyny ýerine ýetirip bermekçi. Salam bermek edepdir. Bir-biriňe medepdir. Bu durmuş bir jennetdir. Bir-biriňe iyi görüň. Berekella jigim. Goşgyň diýsen gowy ýerine ýetirdiň. Goşgyň saňa kim öwretdi? Kakım. Kakaň öwretdi şeýlemi? Kakaň seni şular ýaly Aşgabat şäherinde ýerleşýän bir näçe owadan din jaş merkezlerimiz bar. Bakym-bakymdan aýlandyrmaga alyp gidýärmi? Hawa. Diýsen gyzykly ýerler şeýlemi? Hawa. Aşgabat feýliýähine diýsen owadan ýerlerde gowy oýun meýdançalaryny din jalansyň şeýledämi? Hawa. Şol meýdançalaryň haýsy gowunyňa ýarady? Otly hem top oýnalýan ýerler. Top oýnalýan ýerler şeýlemi? Top oýnamanam gowy barýan onda. Hawa. Berekella jigim. Niýaz berdi, sen ýanyndaky jigiňmi? Hawa. Töweleme. Onda jigiň bilen hem tanış bolaly. Salam jigim, gowum ýagdaýlaň? Mümkin bolsa mawy ekranyň öňünde özüň ýaldyň dostlaryň saňa syn edip otýar, seredip otýar. Hanşy jigimden bize adyny aýdaýmazmy kadip. Mümkin bolsa şol deň dostlaryňa özüň bilen tanış edäň. Men Aşgabat şäheriniň 56-njy orta mekdebiň 1-nji sınıfynyň okuwçysy Rahman verdi we diýwagoda şeýlemi? Onda özüň ýaldyň dostlaryňa näme goşgy ýerine ýetirip bermekçi? Arkadan ada masalya a harfim ilkinci oğranan harfim okap ola adam balanda toprağa ortasın durmuşum durgun deyip oğranım ani gelen yarı batır can balık tutanma hali bereketladi mesel basın gelir ahari çeşme çaylı vatanım çeşme çaylar oğudan sen baksın bağı senin aşağı oğudan deyip oğranım çanı. Berekella jigim diýsen gowy goşgulary öwrensiň. Goşgular saňa kim öwretdi? Kakaň öwredi şeýlemi? Okuwňdan boş wagtlaryň nämelerle meşgullanýan? Gyzykly kitaplar okuýan şeýlemi? Haýsy sapaklar gowy barýan? Aýdym sapagyny gowy barýan onsoň? Aýdym sapagyny gowy barýan. Aýdym sapagyny gowy barýan bolsaň özüň ýaldyň dostlaryňa aýdym aýdyp beresiň gelýärmi? Dinleýär. Yarayan her adamın siz bilen yaradan asla hiç adamadım. Gayrıyım yok sizin başınız dik bolsa giyeceğim dilemem benim.
birine gözüm, birine kaşım. Siz beni unutmasan sizce değişim. Başımın galasım askalan, sizden yüreğim başımın sayasım askalan. Sizden yüreğim başımın galasım askalan, sizden yüreğim. Berekelli ajygym aýdym diýsen gowy ýerine ýetirdiň. Mahmal sesiň bundan diýläken belent ýanglanmagyny arzu edýär. Ulalaňda da aýdymçy bolasyň gelýärmi ýa näme bolasyň gelýär? Aýdymçy bolasyň gelýärmi? Berekella. Ulalaňda ilimizi, halkymyzy mahmal owazyň bilen begendirip durmagyny tüýs ýürekden arzulaýar. Gepleşiňiziň şu ýerini özüň ýa deň dostlaryňa ýene goşky ýerine ýetirip bermekçimi? Mümkin olsa ýerine ýetirip beräý. Ya davana ýatyp ýerlere berdim men dogam pencereni diýdim ana boldy. Diýip öwreniň bana ejem janym bahwan edidir maňa seni edide o meni ejem jan dolmaz seni diýip öwreniň seni kurma hal dokady halkymyzy wastady keselerde öwredi kanaly keşeli diýip öwreniň hali. Berekella ajygym diýsen gowy goşgylara öwrensiň. Gepleşiňiziň ýene sanlaryna şular ýaly gowy goşgulary, gowy aýdymlary ýerine ýetirip berersiň diýip umyt edýär. Gepleşiňiziň innek sanlaryna da garaşýar. Gepleşiňizde gelmänken Aşgabat teýligäkindäki oýun meýdançalarynda oýun oýnasyň şeýlemi? Haýsy ýerler seniň has göwnüňe ýarady? Otly. Otly has göwnüňe ýarady şeýlemi? Berekella ajygym. Ondan näme ediýleşler, mehriban tamaşaçylar, gepleşigimizi körpejejiklerimiz bilen feýl wagynda feýl etmek bilen dowam edýär. Mehriban watandaşlar, edýärçiler, erteriňiz haýyrly bolsun atdy gepleşigimiziň nowatdaky sahypasy Hünärem bar, hormatym bar atdy sahypamyz. Mehriban watandaşlar, edýärçiler ene mamalarymyz ýaş nesillere özleriniň el işlerini miras galdyryp gidipdirler. Mehriban watandaşlar, edýärçiler ondan näme gepleşigimiziň şu ýerine gelin ýylarymyzyň ýerine ýetirmägine el işlere bilerikde tomaşa edeliň. Erteriňiz haýyrly bolsun mehriban ýaşlar. Köýnük dikmek öwrenmek isleýäňizmi? Onu ýöri ýaşlyk teleýaýlamy we jeren dikinçilik öýe bilen bilelikde taýýarlan gepleşigine galyň. Bugün biziň size dikip görkezjek köýnegimiz ýöri döwre waplaşdyrylan 6 dikinli libasymyz bolup durýar. Inni matamyzy arlyk çeleýe goýýas. Türkmen milli köýnegimiz dikmeli. Ilk bilen matamyzyň boyuny alýas. Inni egindikinden bileçeni 38-40 cm almaly. Biziň libasymyz 6 dikinli bolanlygy üçin ilki bilen arkasyndaky birinji bölegi alýas.
bolsa öň böleklerini alýas. İlki bilen ýaka. Soňra eginden belini koduna çenli. Şimdi öň böleklerimiz taýin boldy. Ular ilki bilen kesip alýas. Beýleki böleklerini almana dowam etjäs.
Koynağımızın bölüklerini alıp bolluk, ýeň bölügine geçýäs. Bilen ýeňimizin boy ölçegini alýas. Soňra ýeňligini alýas. Mehriban ýaşlar, bu çu işlemimiz bolluk, indi dikimi işlemimiz bilen dowam edeceğiz. Mehriban ýaşlar, indi bolsa koynağımyza ýakan oturtýas. Mehriban ýaşlar, koynağımız şeýle görnüşde taýin boldy. Indi el iş bezekleri bilen bezeýäs.
taýynan lubasymyz şeýle görnüşde taýyn boldy. Bize işlemäni, okumany giň mümkinçilikler döretip berýän gahrman arka dagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtýan. Goý gahrman arka dagly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun. Mehriban ýyleşler edip tamaşaçylar. Biziň bugünkü gepleşigimiziň mehmany Mehriban. Mehriban gepleşigimizde sizi hoş gördük. Sağ olun. Mümkin bolsa özüň bilen tanışaday. Men Lebap welaýatynyň Taýda Trabynyň Garaökür şäherindäki 41-nji orta mektebiniň 10-njy B sinip okuwçysy Mehriban Taýlyýewa. Mehriban okuwdan boş wagtlaryň näme bilen gyzyklanýar? Men okuwdan boş wagtlarym aýdym bilen dessan okumak, çeperesör okumak bilen meşgullanýan. Sunat mektebine gatnaýan. Berekella Mehriban, onda gepleşigimiziň başynda ýerine ýetirmäňde bir ajaýyp aýdym bilen başlaýaly. Başlyny. Dostluğunluk mekani, dünyam çok rahat şani. Enelerin hudisi, parahatlık mukami. Ene baktın goruği, ene dünyan dirigi. Bağlandı uryanır, enelerin yüreği. Bağlandı uryanır, enelerin yüreği. Arahatlık asmani, gülünlerim bostani. Nefillerim ahlaki, gül vatanın ıkbali. Göğün kalkar dilinde, aydın coşar dilimde. Dünyanın sallançağı, enelerin elinde. Dünyanın sallançağı, enelerin elinde. Enelerim ovali, cümle cahan melhemi. Enelerim ovali, ehli derdim dermani. Arkadan yolu yaktı, tıladın tezi tavtı. Dünyan arzu dolu, enelen bakı baltı. Bu dünyan senatı, sarsma devlet binatı. Arkada alıcan vatan, ferahatlık mekani. Arkada alıcan vatan, ferahatlık mekani. Bu dünyan senatı, sarsma devlet binatı. Arkada alıcan vatan, ferahatlık mekani. Arkada alıcan vatan, ferahatlık mekani. Ferahatlık mekani.
yerine ýetirip beren ajaýyp aýdymyň üçin. Mehriban aýdyma bolan höwesiň näçe ýaşynda döretdi? Meniň aýdyma bolan höwesim häli çagalar bagyna gatnaýan wagtym döredi. Berekella Mehriban şu ilkinji yerine ýetiren aýdymyň ýadyňa düşýärmi? Meniň şu ilkinji yerine ýetiren aýdymym häli şol çagalar bagyna gatnaýan wagtym kebelejiklerden aýdymy yerine ýetiripdim. Mehriban häzirki wagtda ýaş nesillerimiz üçin bir näçe ýurdumyzda ajaýyp bähleşikler geçirilýär. Şu bähleşiklere gatnaşanlaryňyz bam yer alanyňyz barada aýdyp beräň. Men 4-nji sinif wagtym ýurdumyzda geçirilýän İngilizce gıйbatly bähleşige gatnaşyp baýrakly orunlara munasip boldum. 5-nji sinif wagtym Merjindeneler atly bähleşige gatnaşdym. Ondan hem baýrakly orunlara munasip boldum. 9-njy sinif wagtym mektepleriň içinde ýöreýän iň gowy gyýdyr gurnaw atly bähleşigiň döwlet tapgyrynda 2-nji oruna munasip boldum. Berekella Mehriban indi şu gatnaşan bähleşikleň ilkinjisi iňeýje gyýjak bolýardy. Indi şu iňeýje gyýjagda gatnaşaňyzda ilkinji baýrakly oruna munasip bolaňyzda ejeňize aýdan wagtyňyz ejeňiz näçe sizi garşy alýşa barada gurulmalar aýtdyňyz. Ejem meni gaty gowy garşy aldy tolgundurjy ýagdaýda. Maňa randa has hem ejem tolgunýardy meniň ýaralanma. Mehriban özüňizde näçe duýgular döretdi? Ilkinji bähleşige gatnaşanymda ören tolgundurjy ýagdaýlar geçirdim çaga kalbymda. Ýatdan çykmajak fursatlar boldy. Berekella Mehriban. Mehriban siz öz maşgalaňyzda näçe çaga? Men öz maşgalamda 4 dogan. 4 doganyň arasynda diňe aýdym bilen gyzyklanýan meseleler maşgada aýdym bilen gyzyklanýan barmy? Maşgalamda 4 doganyň arasynda diňe men aýdym bilen gyzyklanýan. Berekella Mehriban halipaň barada aýdyp berdilermi? Meniň halipam kakam sebäp boldy. Bundan başga da Lebap vilayatynyň Saýyt etrawynyň Garakuw şäherindäki çagalar sunat mektebine girenimde bolsa, meniň öz mugallymym Mehri Atay we maňa meniň milli sagyrally dutardy. Bir näçe aýdymlary ýerine ýetirmegi öwretdi. Bundan başga da Türkmenistanyň halk artisti Sahadatyn Hojakwany öz ýanynyň gaýwany halipa hasaplaýaryn başardygymdan Mehriban käbelerime wasp etýän aýdymyň birini ýerine ýetirip bereýin. Ola höwesle Mehriban. Eçe bas meni bağrına, ak süt beren jegerim men, ucuğunda onu doyun, sancısını yüreğim men. Gecelerine çirmetmen hudülüdün, henin bilen, üşen çağım yılattın sen, şol guduguncak demin bilen. Yine geldim huzuruna, ecemin dertlerden kaçıp, sen garradın, men uğuldum, yıllar gitti ara açıp. Mehriban, maşgalaňyz aýdyma bolan höwesiňizde näçe garady? Meniň maşgalam, meniň aýdym aýtmagma. Ejem hem kakam, doganlarym ähliske maňa ul goldaw berdiler. Maşgalaňyzda has uly gollawyny kakaňyz aýdym aýdýan we sizleşe berýärdi. Hawa. Mehriban, ilkinji ýerek täze işden aýdymlaňyzy maşgalaňyzda kime dinledýäňiz? Ilki bilen aýdymlarymy ejem hem kakama bilelikde dinletýärim. Onda maşgalaňyzda ilkinji dinleýijiňiz ejeňiz bilen kakaňyz bolýardy. Hawa. Berekella. Mehriban, mundan başga esas okudan boş wagtlaryň çeper eserler bilen hem gyzyklanýarmy? Hawa, sebäbi ähli destanlarymyzda diýen ýaly, häzirki döwrümizde biziň başlarymyzyň, halipa başlarymyzyň ýerine ýetiren halk aýdymlarynyň köpüsi diýen ýaly destanlaryna geçikýärdi. Aýdymlar gyzyklanyp, şa destanlary, çeper eserleri okumagy halaýar. Berekella. Mehriban, onda gepleşigimiziň şu ýerine destanyň bir aýdymyny ýerine ýetirip berek. Men beýik şahyrymyz bolan Magtymyl Pragynyň sözlerine ýadylan bir aýdymy ýerine ýetirip bereýin.
bu dünya reyhan bugün, reyhan bugün, bu dünya reyhan bugün. Her tayrana şeyda bildim, ölsün atar, ölsüp verir. Aşık bolsana şunu yatın, mavsuk sana kurbandım, kurbandım. Boynun içi bağı botan, bu çigitler bağlandım, bağlandım, o çigitler bağlandım. Devam ettir in verdine, avun vermez şey uğruna. Aşıkların bu derdine parağıdın, parağıdın, dermandım, dermandım, parağıdın, o dermandım, dermandım. Hey, aşıkların bu derdine, ay aşıkların hol derdine, parağıdın o dermanım. Mehriban, gepleşiňize gelip gatnaşanyň üçin köp sag bolsun aýdýar. Synot täleminde saňa üstünlikler arzu edýär. Sağ olun. Biz yaşlara synotmady mundan peýläkim ösdürmäge ulmy küçükler döredip berýän Mehriban gahrman arkadamydy we arkadaly gahrman serdarmydy köp sag bolsun aýdýarym. Beyik bir yol saylap verdin vatana, maksadın muradın pekim sayfasın, baltıyalık dövrün verdin vatana. Buysan son olur hep köngül köşkümü, hasbident yanğın yar Türkmen hovadi. Sun ota tarpa var, tadı tarpa var, tavul edil oğul, tavul arkadaş. Ay karasılık tuğay sulası belen, ağzı bir avadan iler kalkınsın. Beyik diyarımın sunmatı belen, yürekler yavtılsın, yollar yavtılsın. Buysan son olur hep köngül köşkümü, hasbilet yanğın yar Türkmen hovadi. Sun ota tarpa var, tadı tarpa var, tavul ediz oğul, tavul arkadaş.
Aman yar Türkmen havadi Sun ota tarpa var sağda tarpa var Tavul idi doğul tavul arkada Sun ota tarpa var sağda tarpa var Tavul idi doğul tavul arkada Arkada alı ferda tede şıkrasa Şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp biz talip ýaşlara okumagy, öwrenmäge, döretmäge ähli mümkinçilikler döretip berýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyň hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmidämi rowaşlyklary wetlensin. Ynha mehriban watandaşlar, eziz ýaşlar, biz şunuň bilen 2025-nji ýylyň may aýynyň 10-y hepdeniň şenbe gününe sanyny geçirip gutarýar. Ýene-de ýagşy günlerde ýaşlyk teleradio aýlymynda didarlaşýansak, hoş, sag bolun. Dünya belli tisiýal kampaniýasy günnelik durmuşda ulanylýan dürli görnüşli sowadyjy enjamlar, telewizorlar, egneşik ýuwjy maşinlar, şeýle-de ýokary hilli hojalyk tehnikalaryň bir näçe görnüşlerini size hödürleýär. Siz bu harytlary ýurdumyzyň dukanlaryndan satyn alyp bilersiz. Tisiýal Çağamyň saglygy onuň sagdym we dogry iýmitlenmegine bagly. Çağamyň bedenine güýç berýän mikro we makro elementleriň, vitaminlaryň 19 görnüşini özüne jemleýän Arkadag Medisina Cluster Management karhanasynyň öndürýän 6 aýdan ýokary ýaşly çağalaryň ýetlenen goşmaça çağa iýmiti halk köpçüligine hödürlenýän köptürli yerli önümlerimiň arasynda öz munasyp orny tapdy. Ena tanyň baýlygy, balasynyň saglygy. Eziz ýyldaşlar, Türkmenistanyň Bilim Ministrligi, Türkmenistanyň telewiziýe, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komissiyeti bilen bilelikde bilim üstünlügi eltýän ýol atly kimia boýunça telebäsleşik guraýarlar. Bäsleşik may aýynyň 12-sine ýaşlyk tele ýaýlymyna başlaýar. Bäsleşige ýurdumyzyň umumy bilim berýän orta mekdepleriniň 10-njy, 11-nji we 12-nji sınıf okuwçylary gatnaşyp bilerler. Bu bäsleşige gatnaşmak üçin 05-30 belge S25 koduny ýazyp uğratmak ýeterlikdir. Üns berin. Bäsleşiň ýeňijilerine Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň ýürüýte hormat hatlary we gymmat bahaly sowgatlar garaşýar. Bäsleşige gatnaşmagy howlugy.
Garaşsyz baky bir tarap watanymyzyň dürli künjeginiň bagtyarlygy wesilinen şaýollaryna we köçelerine piyadalar bilen sürüjüleriň arasyndaky hukuk medeniýetini bildirmek maksady bilen Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugy öz maslahatlary bilen ýüzlenýär. Türkmenistanyň ýol hereketiniň kadalarynyň umum düzgünlerine piyada diýmek ulugdan daşarda bolan we ýolda iş geçirmeýän adam. Maýyplaryň hereketlendirjisiz arabaçyklaryna hereket edýän, tigir, moped, mototsikl edip barýan, galtagy, çaga ýa-da maýyp arabaçygyny çekip barýan adam piyadalar bilen deňeşdirilýär. Piyadalar ýoluň çem gelen ýerlerinden peýdalanmaly däldir. Olar ýoluň gatnaw bölegini diňe piyadalar üçin niýetinden geçelge ýerlerinden ýerasty we ýerüstü geçelgelerden ketip geçmelidirler. Piyadalar golaýlap gelýän awtologyň ýokdugyny anyk gödýetirmän. Duran ýa-da düşen ulaglarynyň şonuň ýalyla gödýetimi çäklendirýän başga pätgelçiligiň öňünden köçäniň gatnaw bölegine çykmaly däldir. Hormatly sürüjüler, piyadaların geçmek üçin düzgünleşdirilýän ýa-da düzgünleşdirilmeýän piyada geçelgelerine golaýlaşyp gelýän awtologyň sürüjüleri, gatnaw böleginden geçip barýan ýa-da geçmek üçin ýoluň gatnaw bölegine çykan piyadalary görenmädiňä. Olary geçirmek üçin ulagynyň tizligini peteltmäge ýa-da geçelgäniň öňünde säginmäge borçludyr. Egerde düzgünleşdirilmeýän piyada geçelgesiniň öň ýanyna ulag tizligini petelden ýa-da säginen bolsa, olar şol bir ugur boýunça goňuş hatardan barýan beýleki ulaglaryň sürüjüleri hem ulagyň tizligini peteltmäge ýa-da säginmäge borçludyrlar. Diňe hereketini şol ulagyň öňünde piyadalaryň ýokdugyny anyk gödýetirenden soňra hereketlerini dowam etdiler. Şeýle de sürüjüler saga ýa-da çepe öwrülen ýolunyň gatnaw böleginden geçip barýan piyadalara saklanyp hemde olaryň geçirýänligini aňladyp, el ýa-da ışık duýdurmalar arkaly işaret edip ýol bermäge borçludyr. Ýoluňyz ak bolsun, ediz watandaşlar. Oğuzhan atamydan adyny buýsan çülen göterýän ýokary ku mektebinde golaýlaşdyrmazça oğuzlaryň sarsmaz ruhuny duýup üýtgeşik bar alymlar dünýäsyna aralaşýar. Türkmen halkynyň üç mukaddeslik hakyndaky felsefesi şo wada kalbymda ornaşýar. Boy, halkymyzyň senatyna öwrilen 3 tane mukaddeslik ömürlerim aýdyna öwrilsin.
Alımlar dünyası akıl gövherim. Bilimler ummanı baylığı yerin. Oğuz Xan'dan gaýdýan gadim Türkmenin 3 mukaddes, 3 ajayip täji bar. Türkmenistan, gahrman arka dağımız, arka dağlı, gahrman serdarımız. Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşyk hemişelik betarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmede başlaýas. Dün hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow iş sapary bilen Russiýa Federasiýasyna urady. Hemde şo ýerde Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň şakyry boýunça 1941-nji 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşunyna gadanlan ýeňişiň 80 ýyllygynyň hormatyna Moskwada geçirilen dawaraly şäherlere gatnaşdy. Ýeri bilen hormatly prezidentimiz 1941-nji 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşunyna gadanlan ýeňişiň 80 ýyllygynyň hormatyna Moskwada geçirilen dawaraly şäherlere gatnaşmak maksady bilen Russiýa Federatsiýasyna uğramak üçin paýtagtymyzyň halkara howa menziline geldi. Bu ýerden döwlet başlarymyzy ýurdumyzyň resmi adamlary uratdylar. Paýtagtymyzdan uğralan hormatly prezidentimiziň çöri bir näçe wagtdan Russiýa Federatsiýasynyň paýtagty Moskwa şäheriniň Vnukovo-ki halkara howa menziline barıp gönni. Bu ýerde döwlet başlarymyzy resmi adamlar garşadylar. Bu ýerde hormatly prezidentimiz 1945-nji ýylda neşredilen Pravda we Sovet Türkmenistan